Haydak yekadaktir. Biz Türkmeni. Даже näme предлагать etseler hem. Bütün dünýänem предлагать etseler, bayda çalışmayan. Baydak yekadaktir. Men begenýänşe men türkmenligimi. Men Süleyman Tursunbayev. Men bir sportçy. Meniň iň soňky sport garşylaşmamda maňa ýeňilmegimi aýtdylar. Men bularyň aýdanyny etmän ýeňiş kazandym we bular tarapyndan öldürildim. Meniň kanymyň ýerde galmamazlygy üçin we başga ejeleriň göz ýaş dökmemezligi üçin adalaty ýerine getiriň. Adalet talep etemem. Türkmenistan'ın bayrağını Amerika ko'tarib çıkaman dep balam, prezident bilen salamlaşaman dep. Şimdi yarışlarda birincilikte alıp çempiyon balam. Adalet talep etemem balam, bu sani yerde kalmasın. Adalet talep etemem.